Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Gowja edip başam diňletdik. Sebäbi bu gün uje başlaýar häzir indi nesip bolsa o kadar o dereje oturýar. Indi altynjy günem nesip bolsa Ýaş kafede gowja dynç alýar. Dostlarynyňam doglan gününi belleýär. Gopşan sapary oglanlaryň hemmesi gelip otyr, hemme zat o dereje, o kadaram oturarys nesip bolsa. Başyny piwojyk bilen başlarys, soň wiski, miski, всякие mäki, söz совсем zlamom. Maýak, moý, stoýak serial altynjy güni öz işleri boýunça wklýuçaýtsa polny period normalny. O dereje. Göräýdä, o kadaram gowy keýp eder. Ýagdaýy gowy edip tüpeňleýäs nesip bolsa. Salam aleýkum.